Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiňiz. Arslan ildeş sizem hoş geldiňiz. Ildeşler bu gün ýene şemşek ýaly hak hukuk konstitusiýa gepleşigimize dewam ederiz. Bu gün ýene bir sany komiteti ele aljaz. Şu deputatlaryň 8 komitet bar dedik. 125 deputat bar. Ine şu ine şu günki komitetimizem ykdysady meseleler, ykdysady meseleler barada komiteti. Ýagny bir döwletiň iň önemli sütünlerinden biri, ýagny ykdysadyýet. Şular hakynda şularyň ine wezipedeki adamlara, deputatlaryň adyny, wezipelerini okap geçeris bu gün. Arslan ildeş, söz başda size berin. Salamlaşyň. Esenlikler ildeşler, Umide hanym, sag boluň çagyranyňyz üçin. Eziz ildeşler sizem gelip goşulyp, içiňizde pikiriňiz, zadyňyz bardyr. Arkaýyn aýdyp bilýäňiz, biziň çagyrmagymyza garaşyp oturmaga gerek ýok. Bu iş böyle ýaňky ýurt meselelerinde her kim özünden bilip iş ede durandyr. Şony unutmaň, şuny goşaýyn dedim. Sag boluň dogry aýtdyňyz dogry belläp geçdiňiz. Ildeşler, Arslan ildeş bu gün köp wagt uzatmadan direkt şu nämelere şu deputatlaryň adyny okap başlajak. Soňra şularyň üstünde kommentariýa aýdyp geçeris. Ykdysady meseleler barada komiteti Agaýew Guwançmurat Bakybekowiç. Türkmenistanyň Mejlisiniň Ykdysady meseleler baradaky komitetiniň başlygy Arazow Serdar Arazdurdyýewiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Ykdysady meseleler baradaky komitetiniň agzasy. Aşyrow Gurbangeldi Jumamuradowiç, Türkmenistanyň Mejlisiniň Ykdysady meseleler baradaky komitetiniň agzasy. Babanyýazow Maksat Berdimuhamedowiç, Mary welaýatynyň Murgap etrabynyň zähmet we ilatyň iş bilen üpjünçiligi bölüminiň zähmet bölümçesiniň baş hünärmeni. Çarşakow Saparmyrat Gündogdyýewiç, Türkmenistanyň Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň Mary welaýat alyjylar jemgyýetleriniň birleşiginiň Türkmengala etrap alyjylar jemgyýetiniň ykdysadyýetçisi. Gurbangeldiýew Beýenç Kerimowiç, Türkmenistanyň Halk Halkbank paýdarlar täjirçilik bankynyň Ýolöten şahamçasynyň karzlaşdyryş we pul dolandyryşygy bölüminiň hünärmeni. Haýdarowa Laçyn Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň 22-nji erteki çagalar bakja-bagynyň müdiri. Kutlyýewa Aýgözel Akmyradowna, Daşoguz welaýatynyň Köneürgenç etrabynyň Akgala geňeşliginiň geňeşliginiň geňeşiniň hünärmeni. Meredow Nurgeldi Babageldiýewiç, Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň daşary ýurt dillerinde ýöriteleşdirilen 94-nji orta mekdebiniň müdiri. Nurymow Süleýman Muhammet Muhammettamanowiç, Mary welaýatynyň Mary şäher ýaşaýyş jaý ulanyş müdirliginiň beşinji oý Beşinji öý bölüminiň uly ussasy. Omarow Allaýar Hydyrowiç, Lebap welaýatynyň Dänew etrabynyň Maliýe we ykdysadyýet bölüminiň oba hojalygyň we senagat ösüşi bölümçesiniň esasy hünärmeni. Afganow Saparmurat Eşegowiç, pardon, Eşenowiç. Türkmenistan Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy Sadullaýew Rasul Kamal Kamilowiç, Daşoguz welaýatynyň salgyt bölüminiň içerki gözegçiligi bölümçesiniň uly salgyt inspektory Şamyradowa Aýsultan Atamyradowna, Ahal welaýatynyň Sarahs etrap hassahanasynyň iç keseller bölüminiň müdiri. Weliýew Tuwakgylyç Döwletgylyç ogly, Türkmenistan Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Balkan welaýat komitetiniň başlygynyň orunbasary. Ýumitow Serdar Baýramowiç. Lebap welaýatynyň Çärjew etrap häkimliginiň ykdysadyýet we sarp ediş toplumynyň bölüminiň baş hünärmeni. Ine ildeşler, şu ýerde bir bir sanysynda ýalňyş geçdi, bagyşlarsyňyz, ýalňyşdym. Arslan ildeş, ine okadym adlaryny, adreslerini. Hawa, hawa, köp sag boluň okanyňyz üçin Umyda hanym. Bir döwletiň iň önemli sütünleriniň biridir. Ýagny fundamentleriniň biri ykdysadyýet. Ine şu ýerde indi şu şular hakynda kommentariýalarymyzy aýdyp geçeli. Şu adamlar hakynda. Umyda hanym serediň. Şularyň hem çekýärler men awtobiografiýalaryny okadym-da. Şularyň içinde ýaňky Bilýäňizmi? Birinji göze ilen zady bir sany deputat bar eken. Gaz müdirliginde kän ýyllar işläpdir ýaňky adam. O ne kimdi ady onuň? Towuk Tuwak Gylyç Döwlet Gylyç ogly Weliýew diýen eken 1995-nji ýylda. O özi bir sany eken bu deputat. Ondan başga-da bu Kän ýyllar ýaňky nemede işläpdir. Şu gaz, u, buraw işlerinde ussa bolup, ýenem bir zatlar bolup işläpdir-de. Indi şuňa goşasym gelip oturan zady, esasan, şu bir sany nemäňiz bar eken. Näme üçin gaz, ýurdumyzda gaz köp bolup, muň ýaly spesialist az. Ha, bu adam spesialistmi ýokmy, ony men bilem ýok, dogrusy. Ama şu şu ugurdan näme üçin az bizde diýjek bolýan. Ondan soň şo ýaňky gaz ugrunda okaýan, işleýän adam şu. Näme üçin özi hem deputat bolup durup, belki munuň wezipesine girmez ýaňky halkymyza bu zatlary gürrüň bermek, zat etmek onçasyny bilmeýän. Emma şu adam hökmany şert şert-de bu. Gazymyz biziň milli baýlygymyzdyr. Bu ykdysadyýetiň bir mizemez ýaňky paralel gide duran bir zatdyr bu gazymyz biziň. Özem dünýäde dördünji orunda durupmyz diýip şo şu zatlary kän gürrüň bermeli diýjek bolýanda şu deputaty. Ondan soň şularyň içinde ýene bir sanysy Türkmen Türkde okapdyr. Türkmen Türk mekdebindemi ýa bu ýaňky uniwersitetinden bir ýerinde okapdyr. Onsoň 8 sanysy ykdysadyýetçi bolup işläpdirler. Kän ýyllar özi hem şu ýaňky şu komitetiň içindäki kolhozly nime nimedi? Hä, halkara ykdysadyýetçi şonuň ýaly nemelerde işläpdirler banklarda bularda. Ondan soň hasaplama işlerini kän edipdirler. Nalogowda işleýänleri bar eken. Muňa birazdan gele geleceğiz. Soň ondan soň nalogowda işleýän özi hem kän ýyl işläpdir şu hem. Köpüsi şunuň ýaly zatlarda işläpdirler. Neme? Şulary aýtjak bolýanda ýaňky gazymyz bizeriň ykdysadyýete girmeýärmi-de? Girýär. Ýaňky munuň salgytlary nirede? Garaz kän zat soraklar bar Umyda hanym. Emma siz ýaňky nalogowlar 52 paketli Halkymyzy kowalap köçede aýlanyp ýörsüňiz. Gazdan hiç soramaýaňyz. Особенно bazarlarda, iň köpem bazarlarda aýlanyp ýörýärler. Ýoga. Şu ýerde bir biri birini okap geçeýin. Gaty önemli bir nämesi. Babaniýazow Maksat Berdimuhamedowiç, Mary welaýatynyň Murgap etrabynyň zähmet we ilatyň iş bilen üpjünçiligi bölüminiň zähmet bölümçesiniň baş hünärmeni. Ine şu ýerde ildeşler bilýän bolsaňyz, ine häzir öňler bir kiçiräk binalarda bolýardy bular, köne binalar. Ýöne häzir döwrebap binalar gurdular. Ine birža turda näme diýerler türkmençesi zähmet bilen üpjün edýän biržalar, firmalar, biržalarmy şuň ýa bir nämesi bar. Indi şuň ine şu hünärmeni, baş hünärmeni diýýär bize. Hany ine şu ýerde şu ildeşlerime sorap, şu birja trudalara gidip bir sanyňyz iş tapyp bildiňizmi? Iş bilen üpjün etdilermi şular? Ine men bir birnäçe gepleşigimde şuny aýdyp geçdim, özümden mysal getirdim-de. Näçe-de dokument oňardym şu birja truda gidip, eliňe kagyz berýärler, ine şulary toplap gel-de. Şuny men üç gezek gidip topladym. Topladym ýöne hiç birem işe ýaramady. Näçe ýyldy ine üç gezek baryp şuňa näme etdim, arza ýazdym. Şu birja turda. Ýöne üçüsem netije bermedi. Şu pul çykaryp oňaran kagyzlarymam boşuna gitdi. Şuny diýjek bolýan ýöne bular şu ýerde ine aýlyk alýarlar. Şu işleýän adamlar, wezipeli adamlary aýlyk alýarlar. Ýöne bitiren hiç bir işleri ýok. Ýani ine ildeşlerimiz şu ýerde ine özleri şahitdir şu ýere näçe gezek özlerim gidendirler, bardyr ildeşlerimiz giden şu birji turda baryp arza ýazanlary. Şu, şu birji turda gidip iş tapanlary barmy? Ýa iş bilen üpjün etdilermi sizi? Size sorak. Ya şu Ýok, olar deputaty bar, deputat eken şu ýene ykdysadyýet ykdysadyýet bel e, meseleler barada komitetiniň wezipeli e, nämesi şu wekili. Millet wekili. Hany ine size sorak. Haçan nirde e, bir ilaty üpjün etdiňiz iş bilen? Şu birja turdalada, zähmet e, firmalarynda. Awa, Umida hanym. Serediň, men yzyny dowam edeyim-de. Ýaňky partiýanyň e, komitetiň içinde, ykdysady meseleler komitetiniň içinde 7 adam Demokratik partiýasy tarapyndan hödürlenen, 2 adam telekeçiler, e, o 2 adam telekeçiler partiýasyndan, o 6 adam agrar partiýasy diýdi. Hemmesi goşa dyrnak içinde ildeşler. Ondan soň raýatlar toparyndan bir adam edip e, saýlanypdyr-da. E, ýenem näme goşjakdym bilýäňiz Mumide hanym? E, geçen gepleşikden e, kim Haýdarowa Laçyn e, şu komitete degişli Dänew okrugyndan e, Dänew ilimizden iki adam bar eken. Birisi şu Laçyn Haýdarowa. Ondan soň ikinjisi hem Omarow Allaýar Hudaýarowiç diýdi. Indi şu adam aha. Hydyrowiç. Hydyrowiç. Ha, Hydyrowiç. Aw, bagyşlaň. 1990-njy ýylda doglan Asuda diýen okrugdan seçilipmiş bu. Türkmeniň e, milleti türkmen dedi. Asly Dänewli etrap Ödäýew geňeşliginde doglupdyr bu adam. Gyzykly ýeri Belarusda oba hojalyk akademiýasynda okapdyr bu. Indi näme üçin muny üstünde durup geçip oturypman. Ýaňky iki ildeşlerimize kartoşka zat ekdirmeli bolupdyr-a. Şu kartoşka ekmeli zat. Belkim şunuň eksperimentimi diýjek bolýan Belarusýada okap geleni üçin ýaňky kartoşka ekdirip otyr-da bu. Bolmasa şo ýerde ýaňky kartoşka ekilmedi ýa Belarusýa indi Neme diýilýär, neme kartoşkada kän ösen bolany üçin bir aýda oturyn. Howa klimaty bilen bizleriňki deň gelmeýär. Hawa, şu belkim ýaňky kartoşka ekdirmeli zat diýip ýaňky şunuň ideýasy bolmasyn diýjek boldum-da. Şondan muny okap geçdim. Ýene-de e, soň ben umuman ýene bir zatlar aýdyp geçjekdim. Her gezek e, neme bolady. Meselem şu 125 deputaty jemi hakynda aýtjakman bolýanda. E, okap çykdym, zat etdim, bellep aldym. E, şu taýda Aşgabatdan kän eken, aha Aşgabat welaýatymyzdan da. E, köprägi hem şularyň içinde ýa demokratik e, partiýasy hödürläpdir şulary. Goşa dyrnak içinde elbetde. Demokratiýasy bularyň. Aşgabat welaýaty, welaýaty bolýar, Aşgabat şäheri. Ahal welaýaty, oba, bagyşlaň. Türkmenistan içinde diňe neme, köp ýere gezip görmeýänimizden soň, nereden bilesiz Umide hanym? Istanbulyň içini ýa Türkiýäniň içini köp gezdik, köp ýerlerini bilýäs, dogrusy özümizden gowy bilýäs. Çünki aýlandyk bärde, neme bar, swoboda diýlen tek. Ondan soň Telekeçiler partiýasyndan jemi 7 kişimi ýa 8 kişi bar eken. Şu ýerde bir-iki adamy sypdyrdym-da, ýazman, bellemin geçipdirin. Ondan soň Demokratik partiýasyndan Aşgabatly, ondan soň Marydan, ýaňky Daşoguzdan has kän ekenler diýsem ýalňyş bolmady. Özem şu üç-dört ýerde Daşoguzyň Akdepe diýen ýerinden kän duş geldi. Serediň, Akdepe diýen bir ilçemiz bar şo ýerde. Şo şo ýerden köp bar eken. Näme diýjek bolýan-da, bu seretseň-ä iň köpem azap görüp ýörýän Daşoguz ilimiz halky. Kösenip, işsizlik, haksyzlyklar, hemme zada şolar kän duçar bolup oturan. Ýa şor toprakda, ýene nämede, garaz kän zatda, bilimde yzda bolup galyp otyr. Näme bu ýaňky Akdepe tarapyndan saýlananlaryň içinde ýene-de neme bar eken. Bir ikimi üç sanysy başga partiýalardan, galany bolsa hemmejigi podrýad nemeden, Demokratik partiýasy hödürlepdi şolary. Iň gyzykly ýerlerini aýtjak bolsaň ýerim şu. Bu neme Akdepelilerde ýaňky myslitel adamlary kän çykamýar bularda-da. Şony aýtjak boldum. We jemi 63 mi 65 sanyýa ýakyn Demokratik partiýasyndan nemesi bar eken, hödürlenenleri bar bularyň içinde, 125-iň içinde. Raýatlar topary diýenden 30 sanymy şunuň ýalyrak. Agrar partiýasyndanam 23 sany eken-de. Soňam informatika mugallym dediňiz-ä, şo dep şo kim diýendiňiz, şo deputatam Muhammetberdi Taňrygulyýewiç Geldimämmedow 1979-njy ýylda Balkan Esenguluda doglupdyr. 2007, 2019-njy ýyllarda fizika, informatika mugallymy bolup kän işläpdir şu. Birinji orta mekdebinde dedi. Indi serediň özem hazir 2007, 2009-njy ýyllarda gutaran, mekdebi gutaran okuwçylar ene hazir daşary ýurtlarda kän neme kösenip ýörler. Internete girip ýaňky ýutubdan bir kommentariýa zat ýazyp bilmin, laýk basmaýa gorkup, internetden ýaňky maglumat agtaryp tapmaýy bilmin. Nähili kösenip ýör şolar köpüsi. Hawa. Şu zatlar şu zatlarymy okatdyňyzlar sizler? Gorkmaýmy okatdyňyzlar diýjek bolýan-da, informatika mugallymy bolupsaň. Hawa. Şeýleräk Umyda hanym. Aýtjaklarym bu deputatlar hakynda. Asyl känden bir madda okumam dediňiz-de, şoňa Şu ýerde bir iki sany madda okaýyn konstitusiýadan. Şu ýerde ine şu nämeleri gördüm-de, ine şu salgyt inspektory diýe, ýene şu salgyt hakynda bir birnäçe deputatlar bar eken. Biz şu ýerde näme diýe? Sadullaýew Rasul Kamilowiç, Daşoguz welaýatynyň salgyt bölüminiň içerki gözegçiligi bölümçesiniň uly salgyt inspektory diýe. Ýaňy sizem belläp geçdiňiz, soňrak onuň hakynda gürleşeris-de. Şu 59-njy maddany okaýyn başda, şu salgytlar hakynda. Her bir adam kanunda bellenen tertipde we möçberlerde salgytlary tölemeye we gaýry tölegleri amala aşyrmaga borçludyr diýýär. Ine, borçly, ýa şu borç e, bir ýa raýat diýerler ýa, goşa dyrnak içine deýin men ony. Raýatlardan almaga ökde bular. Ine, borçly diýýär. Bulary tölemeye her bir adam, yani bu ýerde adam diýip ýazylan da ýöne raýat diýildi aslynda e, kan konstitusiýada raýat diýip ýazylýar köp ýerinde. Ýani bizlerden, ýani halkdan almaga ökde bular. Ýani borjuň bar diýerler. Ýöne özlerine gelen wagty özlerine bu zatlar ýürmeýär. Ine salgytlar, salgytlaryň e, sanap geçeli. Arslan Ildeş size berin sözü. E, o, siz e, haýsy maddany okadyňyz häzir? 59-njy maddany okadym. Ha. Ha, ha, her bir adamyň kanunda bellenen tertipde salgytlary tölemeye we gaýry tölegleri amala aşyrmaga borçludyr diýýär. Indi şu ýerde bir gyzykly zat geldi-de, ýagny bir döwletde iş derejesi iň düşük derejede. Ýagny adamlara e, nähili desem, iş bilen üpjün edip bilmeýär döwlet. Hawa, ondan soň salgyt tölemeli diýip ýazadylar, dogrymy? Soň bu salgyty bu adamlar e, nirden almaly? Nähili edip tölemeli? Mhm. Hawa, ýaňky turda bižaýa barsaň iş ýok. Nirden salgyt tölesin bular? Dogry soraklar. Indi şu taýda serediň, her bir adam kanunda bellenilen tertipde dedi. Kanunda bellenilen tertipde eger-de salgyt tölemeli bolsak biz, näme üçin bu taýda her bir adam diýip ýazylan okey, dogry bu zat. Näme üçin ýaňky Türkmenistanyň milli gelerinden gelen baýlyklar kanunda kanuna girgizilmeýän. Ýaňky tebigy zat diýip geçipsiler, emma ene şunuň ýaly net bir madda çykardyňyzlarmy Türkmenistanyň ene dünýäde dördünji orunda duran gazy bar. Şu konstitusiýa çenli girýär. Girmeli zadam da esasynda seretseň. Emma girizmeýär. Emma her bir adamyň dedi. Ondan soň bu bu maddadan şu şeýle hem bir düşünje geldi serediň. Raýat diýdiler, izinden adam diýerler, şo taýda raýatlar diýende raýatlara göz öňünde tutupdyrlarmyka diýjek bolýan. Bular salgyt töläp bilmeýär, ýaňky u bu diýen manyda geledi. Bular adam diýmek ýaňky daşary ýurtlara diýerdiler, düşündirip bildimmi? Şu zatlara çenli göz öňünde tutulana meňzek gidedi. Soňam möçberde salgytlary tölemege we gaýry tölegleri amala aşyrmaga borçludyr diýdi. Okey, biziň halkymyz mene daşary ýurtda gaza hem töläp ýörýän, hemme zadyna hem suwuna hem töläp ýaşap ýörýän şertleri bar. Ýaňky hyzmatlar doly geledi. Internet öçse internetine ýaňky hedýesini bere tutdular, ýene bir zat edipdiler. Hany barmy birinji siz Şo hyzmaty berer ýaly kanun dogry düzgüne getirdiňizlermi hyzmaty alar tek size salgyt töler ýaly. Ondan soňam salgytlaryňyz hakynda başga zatlaram aý kän zat aýdyp geçjekdim. Ýaňky Türkmenistanymyzyň gazy bar milli gelerimiz. Her gün 90 million dollarlyk gaz çykyp oturanda. Şu Indi şöyle menem bir bagyşlarsyňyz bir sözüňizi bölün. Ine şu birinjiden ine şu milli gelir dediňiz dogrymy? Şu milli geliriň hasabaty berilýärmi? Statistikasy barmy? Ýagny salgyt tölemek üçin e, halka ýeteri derejede e, milli gelir paýlanmaly. Dogrymy? Ýagny nämesi bar onuň? Özüniň hasabaty bar, bölünmeli. Ýöne şu milli geliriň hasabaty barmy? Statistikasy berilýärmi? Şu nirden Şu ine mysal üçin e, uly edaralar, uly edaralar, e, ine zawod fabrikler, gaz çykarýan edaralar, şularam hemmesi e, statistikasyny berip durmaly. Şularam ine şu e, e, salgytlary töläp durmaly döwlete. Şu hemme uly edara bolsun, niresi şu ykdysady nämeleri bolan wagty, ýagny nebit bar, gaz näme guramalary bar, nebit guramalary çykaran fabrikalar, zawodlar, ine şular hemmesi salgytlary ödemeli. Töläp durmaly salgytlary. Tölenýärmi şularyň statistikasy barmy? Bu sadece adam üçinmi ýazylan ýoksa? Hmm. O dogry soraglary soradyňyz. Şu taýda neme barda şu ýaňky komitetiň içinde 8 sanymy 9 sanysyna ýakyny ykdysadyýet nalogy ýene bir ýerlerde işläpdirler. Şular hany siz ýaňky her bir Türkmenistanyň diýelim wyşkasy bar. Nebit çykotany, gaz çykotany şularyň haýsy meselem iň köp gaz berip oturan şunuň statistikasy bulardan näçe girdeji girdi, her kwartalda näçe bular milliard dollarmy, million dollarmy töläp otyr biziň gaznamyza. Bu milletiň geleri bu, ýurdumyzyň baýlygy bu zatlar. Siz deputatlar ene şu komiteti bolup siziň eliňizde şunuň statistikasy, näçe puly gidip oturan şunuň ýekeme-ýeke köpügine çenli hasabatyny bilmeli adamlar siz. Ýöne ýerden sizi ykdysadyýetçi ýaňky nalogowy edip getirip goýulmady. Araňyzlardan o araňyzda medal alanlaryňyz bar eken bu ýaňky eli paketli aýallary kowalaýanyňyz üçinmi siz medal aldyňyz ýa ýurt daşyna gidip oturan gazymyzyň ýaňky statistikalaryny gizlep gizlemeli ýollaryny tapyp bereniňiz üçinmi medal aldyňyz nämeye medal aldyňyz siz o taýda haýsam biri medal alany bar ekende ondan soň bu biziň milli gelerimiz bu gazlar. Ykdysadyýete degişli dälmi eýsem? Degişli. Halkymyz mene ykdysadyýetini, durmuşyny galdyrjak bolup, Türkiýede-de, ýene nirde-de, ýene nirlerde ezilip ýören bizäniň gyzlarymyz. Hammalçylyk edip ýören. Hakyky erkeklerimize serediňä, arkasynda ýaňky neme göteredi, o haladelnik ýene bir zat göterip, ony hem internetde paýlaşady, neme-de bir hili özlerine Neme kör motiwasiýa hem beredi pahyrjyklar. Nämedi bu halal neýmatdymy, bu gürbetdimi şunuň ýaly kör motiwasiýalaryny hem beripdi. O siz ýurdumyzda duran her gün 90 million dollar gaz çykyp oturan şondan bir habaryňyz barmy? O indi şu indi serediň Umyda hanym. Şu ykdysadyýetçiler her günki şularyň ed ededen işleri göz öňüme geledi-de, indi özümçe pikir edýän-de göz öňüme getirýän. Günde näçe gaz çykdy, gitdi, munuň bahasy belli. Şu günde şunçadan satyldy. Şu aýlarda şunçadan, şu hepdede şunça geldi. Bularyň hemmesiniň statistikasy siziň eliňizde bolaýmaly. Hawa. Siz o neme komitet, ýa-da özüňizem mejlisde oturan. Siziň eliňizde hökman bularyň statistikasy bolmaly we munuň statistikasyny siz halkymyz bilen göni paýlaşmaly. Her 24 saat çyk etdi 90 million dollar gazymyz bolup oturan biziň. Bu millet näme üçin o gazdan peýdalanmaly däl? Milli gelirden peýdalanmaly däl. Hawa. Indi şu ýerde ýene bir sany gyzykly bir nemesi bar, şuny hem okaýyn. Gurbangeldiýew Begenç Kerimowiç, Türkmenistanyň Halk bank paýdarlar täjirçilik bankynyň Ýolöten şahamçasynyň karzlaşdyryş we pul dolanyşygy bölüminiň hünärmeni. Ine, pul dolanyşygy bölüminiň hünärmeni diýýär. Bolýar. Indi bular ine Türkmenistanda hazir iki kurs bar. Dollaryň iki kursy bar. Dogrymy? Bular indi haýsy kurs bilen puly dolandyrýarlar? Ine, sorak ildeşler. Gara bazardaky kursy bilenmi ýa bankyň kursy bilenmi? Hiç Türkmenistanda goşa dyrnak içinde aýdaýyn, bank barmy? Bank bolsa, näme üçin bazarlarda dollar satylýar? Näme üçin oturyp walýutçyklar dollar satýar? Başga döwletlerde gördüňizmi bazaryň içinde oturyp döwlet e, bazaryň içinde walýutçyklaryň pul satanyny? Näme üçin bazar e, banka barýaň 3 3 e, manat 50 kuruş, 50 teňňe. 3 manat 50 teňňe bolýar, dogrymy? Ýöne bazara gitýäň 20 manat. Bu arasyndaky 17 manat nirde? Muny nähili edip hasaplamaly? Ine bank. Bankda işleýän ildeşimiz. Gurbangeldiýew Begenç Kerimowiç. Ine size sorak, deputat, milletvekili. An, haýsy pul bilen, haýsy walýutanyň kursy bilen siz işiňizi alyp barýaňyz, dolandyryşyňyzy? Hawa şonaka ýenem nemede ýaňky bitte şu neme bar ekende şuny aýdyp geçeýin milleti özbek dep ýazypdyrlar. Ýaňky Sadullaýew Rasul Kamilowiç diýdi 1981-nji ýyl Ruhubelent okrugyndan saýlanypmyş asly Daşoguz Şabat etrabyndan Sadulla Razmetow adyndaky şäherçesinde doglan. Ykdysadyýetde okapdyr. Get gaty kän ýyllarda hem naloguda işläpdir şu. Şuny hem Demokratik partiýa hödürläpdir. Ene, bir tane bar eken. Bulam Daşoguzda bir Sadullaýew nimesi bar dep ildeşlerimiz aýdyp geçenti ýadyňyzda bolsa bir. Hawa. Obasymy bir. Ana şularyň maşgalasyndandyr bular. Mümkin. Indi başga şulara goşmak zadyň, goşjak zadyňyz bolmasa, e, ýa bolmasa şu ýaňky salgytlara ine elektrik Türkiýede ine bize töleýäs elektrik, suw, gaz, ýaňy aýdyp geçdiňiz ine internet, telefon. Ine şular e, salgytlara girýär. Dogrymy? Ýani Hawa. Buňa şu salgytlar üçin ýaňky bir ýerlerde bir madda hem okaýantym öň has haýsy maddalygy ýadyma düşeýok. Şoňa degişli madda hem bar. Şu döwletiň dedi ýaňky näme dedi obşim salgytyna dedi tölemeli kanuny düzgüni şo zatlar şoň ýaly bir zatlar görkezikli bir madda hem bardy özi. Kodeksdir o. Hawa, emma şu taýda neme edesim gelýär, belledi, bellejek boladan ýerlerim biziň halkymyz ýaňky 90 million dollary görübilen ýok-da. Şuny soramaýa ýaňky çekinip ýörler. Emma kimiň ýüzünden? Ene şu şuň ýaly deputatlar, kanunsyzlyk, konstitusiýanyň işlemeýändigi, maddalaryň işlemeýändigi sebäpli şu zatlar bolup ýör-de, Umyda hanym. Her hili soraklar, pikirler geledi. Indi ene şu häzirki deputat bolup ýörýänler bar-a meselem. Şularyň ýaňky neme enesi atasymy ýa garyndaşy zady diýmeýärmikänim-de, oglum ýa garyndaş sen deputat bolduň, näme işler edýäňiz, o nämeler kanunmy, kararmy alýaňyz siz, kanun çykarýaňyz o diýmeýärlermiken diýip pikir edýän-de. Ýa şuň ýaly soraklar berimmi size? Eý, oglum ýa gyzym, sen özüň obadan çykyp geldiň. Obamyzam bolsa boşap galdy. Obanyň ýarymy ýurt daşynda gulçulyk edip ýörýän. Bu nähili bolup otyr? Sen bu zatlaryň içinde habaryň ýokmy? Näme üçin beýle bolup otyran diýip soraklary berimmiken diýip pikir edýän-de. Ýa oň ýaly soraklary berselerem bular ýaňky Otur bu syýasat, muňa garyşma, seň akylyň ýetmedi diýen ýaly bir hili hopbaýşyp neme jogap berip ýa gorkusyny güçlendirip goýaramdylarmy diýip pikir edemende. Sebäp şu garyndaşlaryňyz diýmeli-de ýa biziň obada aýlanara ýer ýok, asfalt ýok, bir ýaşlygymyz boşa ötüp oturan ýaş başymyz bizeriň ýaňky Biz tupoýdan tupoý bolup otyrys. Daşary ýurtlar ýaly gezip, e, ýaňky iýip-içip ýaşlygymyzy ýaşlyk ýaşabilemiz ýok. Zat diýip şuň ýaly soraklar berilmelerkede e, her hili zatlar geledi akylyňa. Hawa. Sen ýaňky sen deputat bolandan beri has beter boldy. Ne kanun bar, ne hukuk bar. Hiç zat galmady. Şunuň ýaly zatlar soraňlar garyndaşlaryňyzdan, ildeşler. Deputat ýaňky garyndaşlaryňyz bardyr-a şolaryň içinde. Ýa ýaňky deputatlaryň garyndaşlary bardyr-a. Siz soraň şu zatlary. Ýa olar obadan çykyp giden ýadyndan çykardymyka-da, Umyda hanym. Dogry. Indi şu ýerde az ýene şu salgytlara gaýdyp geleli. Ine, şu ýerde Türkiýede ýaşaýan ildeşlerimiz bilendir. Geçen ýyl e, Dilen Polat dep bir nemesi şu her habar açan wagtyň şu çykýar-da şu habarlarda. Nähili bir e, gündem boldy. Ýagny gündemde her gün bardy şu Dilan Polat meselesi. Şular e, näme üçin tutuklandylar? E, Ýagny salgyt näme diýerler? Bir näme salgyt pak näme farşiwi farşiwi salgyt oňarylany üçin şu işläp oturan işlerinden pul salgyt tölemeýänleri üçin pul döwlete pul ödenmäni üçin şulary ana näçe nämeler boldy. Mahkemeler boldy, tutuklandylar, ýagny bir sürü iş boldy şu. Ine şu e, salgyt diýen zat e, bir döwletde iň gerekli zatlaryň biri diýip düşünýän ine şu özel sektorlar bar. Hemme zat. Mysal üçin ne hastanalar, bolnisalar, hassahanalar, e, sadikler diýelim, mekdepler, ine şu Näme bolsun özel, özelleşdirilen, ine parikmaher diýerler, her kim özi bir näme açýar, bir kiçijik bir kärhana ýaly bir özüne näme açýar, şular, şular salgyt hökman bermeli. Salgyt bolmaýan ýerde ösüş bolmaýar. Ýagny salgyt nähili desem, ine bizlere mysal üçin aýdyp aýdyn. Ine Nyýazowyň döwründe gaz, elektrik, suw mugt etdiler. Dogrymy? Hiç bir salgyt tölemedik. Ýöne nähili ýagdaýda salgyt tölemänimiz üçin dilimiz kysa boldy. Sen salgy näme bolsa sen mugt otyrsyň, salgy töläň ýok ýagny suwuňy mugt içýäň, elektrigiňi, suw, gazyňy mugt kullanyp otyrsyň diýip, bizleri halky dili gysga etdiler. Aslynda salgyt beren bolsak, bizler muň ýaly dili gysga bolmazdyk. Dogrymy? Ýagny salgyt gaty önemli. Salgyt ýaňky kiçi-kiçi kärhanalara aýdyp geçdim ýaňa şunuň ýaly nämelerde näçeli köp bolsa özelleşdirilen kärhanalar köp bolsa şunçalem konkurensiýa bolýar. Ýagny konkurensiýanyň bar ýerinde hem ösüş bolýar hem bir ýagny bir giriş çykyş ýa ykdysadyýet köpe nämelýär ulalýar ykdysadyýet. Ýa şu salgytyň nämesi bilen şu zatlar bolýar. Nähili salgyt köp döwlete ödense, ine şu bilenem soň iş alyp näme işiň nähili desem gidişatymy, işiň gidişaty näme bolýar. Ösýär. Hawa, şeýle bolanda Umyda hanym, ýaňky hazynaýa toplanan pullar indiki geljek, indiki iş açjak adamlaryň puly bolady-da bu. Indiki geljek ýaşlaryň, ýaňky ýa pensionerleriň aýlyklary, zatlary şo salgytlardan çykyp tölenedi-de. Bular bizdekide ýok. Maddasyny çykaryp goýupdyrlar her bir adam kanunda bellenilen tertibindäki ýaňky tölegini amala aşyrmaly zat diýip kanuny ýaňky madda çykarypdyrlar, emma ýok. Serediň, dogry aýdypsyz, ýaňky suw, gaz, elektrik bu zatlaryň hemmesiniň salgydyny töleýän bolsak, biz şeýle diýer diýip bilerdik. Näme üçin sen iş iş ýerleri ýapyp oturypsyň, dursana, eliňi çek iş ýerimizden. Biz erteňki tölemeli elektrigimiziň, suwumyzyň puluny nirden alyp bermeli sen? Kim sen iş ýerimizi ýapar ýaly? Näme üçin iş ýerini ýapdyň diýip soragam berip bilmändiris. Eý ýapmalymy işden çykarylanda näme edildiler ýaly sokraşeniýe etdiň sen diýip hiç zat şoň ýaly bir arz şikaýatam edip bilmändirler. Sebäp hissada pul tölän ýok. Dogry belläp geçdiňizde. Dili gysga boldy. Ýaňky mugt ulan oturypsan sen diýip ýüzümize basdylar. Şo mugt ulanypsan diýen şo döwürdäki adamlar hazir şu wagt nirde eken şolaram Türkiýede bir ýerlerde gulçulyk edip ýörýändir hammalçylyk edip. Ine şunda Afganow Saparmyrat Esenowiç Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy. Ine ýaňky aýdanlarymyz şulara degişli ine şu kiçi-kiçi kärhanalar kiçi-kiçi ine bu bir wagtlar nämeler bardy. Biržalarmy, şunuň ýaly kiçi-kiçi her kim öz öýünde bir nämeler gurup, ine şular mysal üçin, muny mysal edip getirdim. Ine telekeçi, telekeçi demek näme demek ýaňky şo biznesmen diýerler diýme bizen bizen dilimizde ýagny biznesmenler, senagatçylar. Ýok, uly we kiçi telekeçiler diýdiler. Hawa, ine şu biznesmenler, soň ine ýaňy senagat, senagat ýagny her hili bir fabrikalar kiçi-kiçi nemeler, ine şularyň partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy diýýär. Hawa, soňam serediň, Umyda hanym, az biziň ildeşlerimize telekeçi diýende bazarda söwda zat alyp satyp oturanlar ýa magazin gurup açyp oturanlar Göz öňüňize gelmesin, telekeçilikleriň içinde kän nimeler bar. Meselem, mene toýhana, restoran, şularam şol ugurda nalog, patent töledi. Biraz değişigi bardyr, bilmedim ne dereje. Emma şolaryňam tölekleri, ýaňky pensiýa, ýenem bir zat, şonuň ýaly zatlara gitmeli. Emma aslynda men geljek bolatan ýerim şu ýeri bar Umyda hanym. Ene şu ykdysadyýetçi, nalogowlar bar. Şeýle bir neme dediler bizde bilmedim şo kanuna laýykmy dälmi ony bilmedim. Emma her gezek telekeçilere serediň salgyt töle dediler her kwartalda. Köp telekeçiler her 3 aýdan töledi nime nalogosyny. Köpüsi her 6 aýdan uzaltyryp durady. Şunuň ýaly tölediler töleklerini. Garaz rugsatnamasy bar şonuň. Sen hakyň bar söwda etmeye diýip, şu rugsatnamasyny her 6 aýdan 3 aýdan tölediler we her 6 aýdan hem neme dediler. Bular atçet tabşyradylar. Ýagny söwdagerler neme edip şunça söwda etdim, şunça girdeji etdim. Şony görkezediler de ýagny nalog knişkasynda görkezip salgyt tölediler banklara. Ondan soň ýyllyk bar. Soň aradan şular jemlene diýe, ýagny 3 ýyl geçe diýe. Üç ýyldan soň bularyň bir oýny bar. Üç ýyllyk barlag geldi diýdi, serediň. Üç ýyllyk barlagyna hiç kim düşünmedi, hiç kimem düşündiribem bermedi. Ine kän söwdagärlerimiz ene şu oýunda ýaman jebir çekdiler. Serediň, siz ýaňky her üç aýdan tölediňiz salgydyňyzy. Alty aýdanam töläp durduňyz. Her kim her hili-de. Ýylda töläp durduňyz. Soň geldiler dany ýaňky töleýänleriňizi üç ýylkisini jemlediler dany ýenem bir gezek barlaga düşdüň diýip bir zatlar etdiň diýip üç ýylkisini barlap ýene pul töle dediler. A sen tölediň-ä salgyty. Satan zadyňdan peýdaňy gördüň, tölediň uje. Ýene şonuň üstüne töle dediler. Bilýäňizmi şu akyl almazak zat. Şunuň üstünde dawa edip zat etseň, E bir zatlar jogap beretdi az aradan ýyl kän geçen soň ýadyma düşmedi-de. Indi telekeçileriň häzir şu salgyt töleýdiler-ä, şo töleýän salgydyndanam ýene prosent çykaradylardan sen indi özüň pensiýaň üçinem gidip tölek töle diýip, ony hem aýry töle dediler. Bu ne dereje dogry bilmedim. Satan zadyňdan, töleýän tölegiňden başga ýene gidip özüň pensiýaňy ýatyrmaly. Ýaňky salgytdan, töleýän salgydyndan prosent aýryp pensiýasyna ödense bolunmy bu? E garaz her hili makinalary, makinasiýalary bar bularyň. Ine şu 3 ýyl her Serediň, ene şu her 3 ýyldaky barlaryna hiç düşünip bilmedim şularyň. Düşündirmeýärler çünki. Ine şu ýan ýaňky okanym Afganow Saparmyrat Esenowiçden Türkmenistan Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy. Ine şu ýerde indi ildeşlerime bir sorak. Indi döwlet magazinlary bar bizlerde. Birinjiden döwletiň magazini bolýarmy? Döwletiň magazini bolsa ine paýok berýärler. Dogrymy? Näme üçin, ýagny nämä gerek bu döwlet magazini birinjiden? Paýok. Ine şu Afganow Saparmyrat Esenowiç nirä seredýär bu? Senagatçylar we telekeçiler. Ine şu magazinlaram senagat näme telekeçilere girýär. Dogrymy? Magazinçiler. Magazinler kiçi-kiçi özleriniň her kimiň bir ine bärde mysal üçin ine alyş-beriş merkezleri bar. Şular hemmesi özel biriniň şu merkezi şu alyş-beriş merkezler. Ine kiçi-kiçi marketler bar, mağazalar bar. Bärde ine işleýän ildeşlerimiz hem bilýär. Aksaraýda bir e, Kumkapy näme ýerlerinde magazinler bar. Ana şurada işleýänler her kimiň özüniňki özel bir adam eýesi bir adam ýagny döwlet diýen e, bärde bir döwletiň magazini diýen düşünje ýok bärde. Ine şular ine telekeçiler. Hany indi ine şu telekeçiye e, telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy ine şuňa sorak. Bu döwlet magazini demek näme demek? Näme üçin muny e, soramaýaňyz mejlisde? Muňa kim seredýär döwlet magazinine? Näme üçin halka paýok paýlaýaňyz? Muňa gel, munuň içine gelýän produktalar, ýagny senagatlar nirden gelýär? Ine. Ýene bir Eý, Ümide hanym, serediň, döwlet magazini diýip sorasizde, döwlet magazini, ýaňky uruş bolsa diýseň, ýaňky bir katastrofa bolsa, ma, bolsa-da massu. Şonda döwlet magazini diýip bir çykarsaňda, ajyndan ölmesin diýen bir terzde satylan o ýaňky berlip durady-da bu paýok. O paýogam türmedäki adamlara berledi, o belli. Bu produktalar ekstreny ýagdaý üçin durmaly. Ýagny adatdan daşary ýagdaý üçin ambarlarda durmaly bu produktalar aslynda. Döwlet eger действительно döwletiň senagat nämesi bolsa şu produktalary bolsa bular adatdan ýagdaý üçin durmaly halky skladlarda. Ýöne bizeňkiler näme satýalar muny döwlet magazinde satýalar. Muny seretmelisem ine şu ýaňky deputatlar telekeçiler ine şularyň nämesi şu gözegçiliginde bolmaly şu zatlar. Sizler telekeçileriň başlygy bolsaňyzlar näme üçin bu zatlar bolup duran? Bu bu döwlet magazininiň bolýa döwlet magazini diýelim. Munuň gelip girdejisi nirä gidýär? Kime gidýär? Kim bunu ýönetýär? Indi Bir zat goşun goşun. Şu azgina bir zat goşayım da häzir esser düşünjeli adamlarymyz bardyr ýa ýaşulular. Nime köp zatdan habaryňyz ýok. Hakyky bolmaly döwlet strukturasynyň işleýiş funksiýalaryndan başyňyz çykmaýan ildeşler bardyr. Bilmedim şolar siz ne diýip bilersiňiz. Ýa diýjeksiňiz hem dogrusy da döwlet magazini bolmaly diýip men kän duş geldim şonuň ýaly düşünjeli adamlar bilen. Esserski düşünjeleri bilen ýaňky diýerler döwlet magazini bolmaly diýip. Ýok ildeşler. Eger döwlet magazininde bolýan bolsalar ýok döwlet däl-de ýaňky nähili diýjek bolýan-da şolara bir jogap bermegem kyn bilýäňizmi? E, siz mene meselem Türkiýä gelip şolaryň köpüsi işläp ýörde. Şu taýda döwlet magazinden alyp iş e, bir zat alyp satyp iýip içip gördüňizmi? Ýok. Hemme zat hususydyr. Baran ýeriňizde hem so, köpüňiz aýdýaňyz-a meniň hakymy ber diýip. Näme üçin aýdýaňyz? Hususy bolany üçin şu. Eger döwlet magazini döwlet bolsa mene ine şunuň ýaly bolady. Garaz döwlet magazini diýip bir ele geçirilen haksyzlyklar bolan ýerde ýaňky teke zatlar dörediledi. Şuny aýdayyn dedim. Şu ýerde indi şu 135-nji maddanam okap geçin şu salgytlara biraz e, ýakyn nämesi bar-da. Döwletiň salgytlary, ýygymlary we gaýry hökmany tölegleri, olary tölemek borjunyň esaslary, salgyt töleýjiniň hukuk goragynyň ulgamy kanun tarapyndan bellenýär. Ildeşler, şunuň ýaly bir madda. Barmy şuňa aýtjak zadyňyz? Arslan ildeş, goşjak zadyňyz barmy şuňa? Bolmasa şu ýene bir sany madda bar, şuny okaýyn. Okaň, okaň siz. Her bir adamyň, 47-nji madda, her bir adamyň telekeçilik we kanunda gadagan edilmedik gaýry ykdysady işi işi üçin öz hukuklaryny we emlägini erkin peýdalanmaga hukugy bardyr. Şu ýerdem ýaňky şu hususy dedik ýa, ine şulary peýdalanyp bilýärmiş. Ýöne bizere bir wagtlar ýadyňyzda bolsa 90 neçenji ýyllarda kommerts kommerski nämeler bardy. Ýene bir ady bir rusça bir zady bardy onuň. Ana şu zatlary hemmesini elinden aldylar. Ýapyp taşladylar. Umyda hanym dogrusyny aýtsam, dogrusyny aýtsam size ýetişip bilem ýok men. Yzda galypman durun. Häzir döwlet neme döwletiň salgytlary diýdi serediň. Ýygymlary we gaýry hökmany tölegler diýdi. Go neme ulgamy ulgamy diýdi kanun tarapyndan bellenilýär diýdi. Okey bu dogry bir zat bu emma döwletiň salgytlary bolsa ýaňky gazymyz döwletiň salgytlarynyň birinji başynda durmalysy şu. Dogry dälmi? Gazdan gelöten girdeji nirede? Her 24 sagat çyrk edip doldumy 90 million dollarymyz gel bolmaly biziň. Hany o pullar? Nireden şu şu näme çykýar her günki gelip duran puluň statistikasyny, hasabatyny bermeýänleri üçin ine şu zatlaryň baş çykaryp bilemiz ýok-da bu zatlar ine. Sadece kagyzda galýar bu zatlar. Hawa salgyt salgyt nemedi salgyt töleýjiniň hukuklary goragynyň ulgamy kanun bilen tarapyndan bellenen bolsa. Bolýa siz neme bu taýlarda diňe melki adamlary melki telekeçi söwdagärleri görkezip geçipsiler. Şu madda kanunyň içine konstitusiýanyň içine sokup. Näme üçin ýaňky uly gelerdekileri goşmaýaňyz bu zatlar dile getirilmeýär. Gaz, nebit, bu, bu salgytlar bulardan ýa salgyt almaly dälmi? Belkim nemedir? Bular bu häzirki bolşy ýaly Putin eýesine çykaryp berip durlar-a. Gije gündüz biziň baýlygymyz ýag diýmen, dollar diýmen, hemme zady. Soň haýsy maddany okadyňyz ýene siz? 47 diýdiňiz. Her bir adamyň telekeçilik we kanun 47-ni okadyňyzmy? Sesiňiz gelmedi ýapyk duranda. Her bir adamyň. 47-nji madda Her bir adamyň telekeçilik we kanunda gadagan edilmedik gaýry ykdysady işi üçin öz ukyplaryny we emlägini erkin peýdalanmaga hukugy bardyr. Hı. Han emlägimizden peýdalanyp gördükmi? Emläginden peýdalanýan adamlar ama e, özleri emläk eden adamlar ema tutup basdyňyzlar. Dogry dälmi? Tutup basýarlar polda. Elinden aldylar. Näçe adamlaryň elinden aldylar a bizneslaryny. Çykdylar. Işletmeye berenleri ýok. Ine şu serediň, ýadyňyzdamy ýokmy, eşitdiňizmi ýadymda ýok, bilmen deme. Ine şu 2015-mi 16-njy ýyllarda nähili Türkmenistan içinde Baýram han diýen piwo zawody bar adamy basdylar. Mundan geraýyn çykdy diýip, ondan soň ýene näme bar tala, toý mekany bar diýip, o şoýam çaga zorlapdyr diýip, ony muny. Şonuň ýaly adamlary şo ýyllarda kän basdyňyz, şolaryň özüniň emlägi, şolar salgyt tölemeli adam, naborot siz olary goramaly ine şu maddalar bilen. Näme üçin olary goramadyňyzda tersine olary basdyňyz? Men şoňa bilýäňizmi nähili düşünýän Umdy hanym? Şo adamlar halk şolary diňlejek elinde işleýän adamlar, ýaňkydan aýlyk alyp oturan adamlar köpdi. Serediň bular basan wagtlary hem geroin ýaňky diýip satypdyr ýa ulanypdyr ýene bir zatlar ýa çaga zorlapdyr diýip garaz halka Ýok, owa, halka ýigrenç dörediji günäler ýüňkelep göster görkezediler-de. Ah, soň o halk ony goldamaýar. Şonuň üçin basdylar tok. Emma basmanyň esasy sebäbi men şeýle diýip düşünýän Umyda hanym. Serediň, şu 2016-dym şo ýyllarda. Olimpiada. Bular Hawa, bular ýaňky biziň pullarymyz güýçli depginde gitmeye başlady ýa Ukrainaya. 2014-den soň orslar urşa taýynlyk görüp başlady. Oňa urşa pul kän geregi. Şo wagty garaz çistka gidip başlady. Halky her tarapdan neutralizowat etmeli diýlem, şonuň ýaly prosese şoňa taýynladylar. Şoň ýaly bir nemeden adam bolsa, pullurak adam bolsa puluna çökdüler, ýene bir zat etdiler. Garaz kän nemeler geçdi şo döwür. Çärjewiň içinde başga ýerlerde nähili geçdi bilinmän, Çärjewde şonaka zatlar kän boldy. Şu Şoňa taýynlyk görmek üçin ýaňky halky bularam öňüne salyp çykarybiledi-de bu adamlary. Şolardan geljek riskiň öňüni almak üçin basyldy şo adamlara. Şu Başga döwürde zatlar aýtmaly, başga ýerlere geçip gitdik. Illeşler jemli Umyda hanym. Ýene bir sada geçdi. Şu döwürde, şuny hem aýdyp geçin, şu döwürde olimpiýadam bolupdy ýadyňyzda, ýadyňyza düşen bolsa. Şunda şu uly telekeçileriň adamlary e, puluny e, näme etdiler-de, puluny üstüne çökdüler. Köp adamlaryň bermejek bolanlary hem ine şuny ýaly e, boýnuna günä ýükläp, üstüne e, näme getirip, öýüni, emlägini, hemme zadyny, puluny e, döwlet haýryna dep geçirdiler. Ýadyňyza düşen bolsa, köp boldy şu ýaňky aýdan ýyllaryňyzda. Şu olimpiadada e, olimpiadadan gelen e, nähili desem mukdar, köp mukdarda pul nämesi harjandy, şuňa baş çykyp bilmän, e, ýaňky ykdysadyýet e, ýaňky e, şu uly telekeçiler, kiçi telekeçileriň üstlerine çökdüler puluny almak üçin. Şunda köp adamyň jany ýandy, köp-köp adamlaryň jany ýandy ildeşlerimiziň. Köp adamlaryň puly gitdi. Hawa, e, şunaka myş-myşlaram ýaýraýan obalarda, ýaňky kimde maşyny köp bolsa, ýaňky uly maşynlary, soň kimde iki etaž öýleri bar bolsa, şolar surat alyp ýörüpdiler zat diýip, şunaka myş-myşlar ýaýrady, serediň. Şo ýyllar ýaňky halky çökürdiler-de bular, gaty kän zyýan berdiler halkymyza. Indi-indi on ýyl bolupdyr, serediň. Hemen-hemen. Indi indi düşünip otyrys bu zatlara. Bu tarapda Ukraina ýaňky şu Ukrainanyň şu häzir şu wagtladan adymy näme edip başlaýan ekenler bize o wagtda habarymyz ýok bu zatlardan. Şu ýaňky geçen gepleşigimizde hem aýdyp geçdik ya e, nämede hmm. banklarda dollaryň kursy näme edip başlady. Hmm, çeklenme gelip başlady dollara dedik. Soň yzyndan hem e, ine bu olimpiada olimpiadada gaty köp pul harjandy. Ýa Olimpiada şäherçesi guruldy. Az näme işe ýaraýar duran boş duran şäherçe. Ine şunda köp halk ýagny ildeşlerimiziň köpüsiniň hem emlägine şu kimiň iki sany öýi bolsa şunuň öýüne näme edip göz dikdiler öýüne. Aha. Sesim gelen ýokmy ýa? Meniň internetim nime otan. Agyr işlep gatyp galyp oturan siziňki. Onda şu ýerde jemläli. Okapam bolduk. Adlaryny okadyk. Iň gereklisi adlaryny okadyk. Bir üç sany madda okadyk ildeşler. Ine ine şu özüňizem şu ykdysadyýeti komiteti hakynda bildikleriňiz bar bolsa, şu ykdysadyýet hakynda, ine şu Türkmenistanyň, ýagny döwletiň baş iň gerekli sütünlerinden, önemli sütünlerinden biri dep geçdik. Ýa şu hakynda bildikleriňiz, zatlaryňyz bolsa şu kommentariýalarda ýazyp geçersiňiz. Arslan ildeşiň interneti biraz problema bolup duran, şunuň üçin şu ýerde kesmeli bolýas. Bolýa, köp sag boluň ildeşler. Arslan ildeş sizem sag boluň geleniňiz üçin. Sizem sag boluň çagyranyňyz üçin ildeşler biraz nimeragam boldy. Bagyşlaň. Ýok şundaýam aýdylmaly zatlary aýdyp geçdik. Sag boluň köp köp sag boluň ildeş. Sag boluň sizem ildeşler.